Türkmenistanyň mekdeplerinde ýokary klass okuwçylarynyň hususan da gyzlaryň arasynda ahlak terbiýany ýokarylandyrmaga günükdirilýändigi aýdylýan tapaklar ýene-de gün tertibine getirildi. Bu işleri çekilen terbiýeçileriň käbiri ýaşlar üçin zerur hasaplanýan jynsy terbiýany öwretmegiň, munyň bilen bagly ýüze çykyp biljek meseleler barada habarly etmegiň deregine häkimetleriň diňe, dini wagt ündewler, şeýle-de sosial ulgamlara garşy çykyşlar bilen çäklenýändiklerini belleýär. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä resmiler Tebitdäki mekdeplerde ýaşlaryň ahlak häsiýetini ünse artdyrmagynyň sebäbini orta mekdeplerde okuwçy gyzlaryň göwreli bolmagy ýa-da tin suwdasyna baş guşmagy bilen bagly ýagdaýlaryň köpelmegi bilen baglanystyrýarlar. Marda soňkunlar ýokary klass mektep okuwçylarynyň ahlak terbiýeti barada ýygnaklar geçirilýär. Emma bu umumy bagyz ündewler bilen çäklenip ýaşlaryň jinsy gatnaşyklary barada asla görüň edilmeýär. Mugallimler we bu ýygnaklara gatnaşdyrylýan beýleki ýerli resmiler hiç bir delil ýa-da subutnama getirmän mobil telefonlarynyň sosial ulgamlaryň ýaşlaryň ahlagyny bozýandygyny öňe sürýärler. Dip ýaşlaryň jinsy terbiýetini bu görnüşde öwredilmegi bilen närazydygyny aýdýan ýerli mugallimlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladylary sebäple adynyň ütgedilip jahan diýilip tutulmagyny soran 30 ýaşlaryndaky mugallima ýaşlaryň bu görnüşdäki ündewlere gulak gabartmaýandygyny hem belledi. Ýaşlara hakyky durmuş tapaklary berilmeli. Goragysyz jinsy gatnaşyklaryň mümkin howplary olaryň öňüne almagyň usullary şeýle-de garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykanda özüni alyp barmagyň ýollary barada maglumat berilmeli. Munyň deregine resmiler ýaşlar bilen hüjüm edýän ähengde gürleşip olary utandyrjak sussuny basjak bolýarlar. Ikiçe görüňdeşlikde okuwçylaryň bu görnüşde getirilýän maglumaty asla kabul edilmeýänligini aňytyp bolýar. Dip marly mugallima 24 martda gurrun berdi. Jahan häkimetleriň ýaşlaryň jinsy terbiýeti barada açyk gurrun etmekden gaçmagynyň netijesinde durly oňoýsuz, kä halatlarda bolsa pajygaly ýagdaýlaryň hem ýüze çykýandygyny anyktady. Ýokary klass okuwçylarynyň jinsy durmuşy eýen mektep partasynda başlanýar. Muny görmezlige salyp inkar etmek samsyklykdyr. Ýaşlar jinsy meselelerini enatalary bilen hem görleşip açyk maslahat edip bilmeýärler. Sebäbi türkmen maşgalalarynyň köpüsinde bu mesele henizem gadagan tabu hasaplanýar. Netijede dürli howplar barada habarsyz ýaşlaryň arasynda islenilmeýän göwrelik ýaly ýagdaýlar ýüze çykýar. Gyzlaryň köpüsi bu ýagdaýyň köpçüligi aýan bolmagyndan howatyr edip çagasyna düşürýär. Bu sebäpli öz janyny kast eden gyzlary hem bilýärin. Dip 8 ýyllap mugallimçilik bilen meşgullanýan Jahan belledi. Ol häkimetleriň bu ýagdaýlardan çykylgany, okuwçylaryň mobil telefonlary ulanmagyny gadagan etmek we sosial medialary ýazarlamagyny çäklendirmek çärelerinde görýändiklerini hem sözüne goşdy. Berip meseleni asla da çözüp bolmaz. Ýokary klass gyzlaryň käbiri soňky gadjetleri, täze libaslary edilmek esasan hem ýurtdaky açlygyň arasynda doka garyn iýmitlenmek üçin tenni satýarlar. Ýaşlaryň ahlagy barada çykyş edýän ýerli emeldarlaryň ençemesiniň ýetkinjek ýaşyda bolmadyk gyzlar bilen pulna jinsy gatnaşyga girýänligini anyk bilýärin. Dip Jahan sözüne ýetirdi. Azatlyk ýokarky ýagdaýlary boýunça Mar welaýatynyň bilim edarlarynyň wekillerinden şeýle hem Türkmenistanyň bilim ministrliginden resmi görnüşde düşündiriş alyp bilmedi. Musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan Oraza aýynyň öňe ýany galy bersede, Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipesini eýlemeginiň ýygyny gowşadylýan pandemiýa çäklendirmeleriniň arasyna Türkmenistanyň meçhitleriň gaýtadan açylmagyna garaşlýar. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy Farab Dänewe Dargana tetraplarynyň meçhitleriniň 25-nji martdan başlap basyljakdygy barada etrap imamlaryna Türkmenistanyň müftisiniň buýrugynyň gowşanyny habar berýär. Azatlygyň Mar welaýatyna habarçysy hem Sewit meçhitleriniň gaýtadan öz işine başlaýanyny barada habarlaryň bardygyny aýdýar. Habarçylarymyz meçhitlerde gaýtadan jemaat namazlaryna ruhsat berilmeginiň Oraza aýynyň golaýlamagy bilen hemde ýurtda pandemiýa çäklendirmeleriniň ýatyrylmagyna garaşylmagy bilen düşündirilýändigini habar berýärler. Şol bir wagtda pandemiýa çäklendirmeleriniň ýatyrylmagy ýurtda täze prezidentiň wezipe girişmeginiň ýygyny durmuşa geçirilýän özgertmeler hökmüne düşündirmek wagtda synanyş edilýär. Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy meçhitleriň gaýtadan açylmagy bilen baglanykda
Facebook'ta yerli sosial ulgamlarda Serdar Berdimuhammedow minnetdarlyk sözleriniň aýdylýanyny habar berýär. Imoda şeýle ýazylypdyr: "Mesjidler açýan üçin Serdar Berdimuhammedow sag bolsun" diýip habarçymyz aýtdy. Habarçylarymyz pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşudylýanyny, bazarlaryň bölekligini açylanyny, 1 aprelden başlap howa we demir ýol gatnawlarynyň hem öňkü tertipde dikeldilmegine garaşlýanyny habar berýär. 1 aprelden başlap maska rejiminiň hem ýatyrylmagyna garaşlýar diýip Azatlyk radiosynyň lewapdaky habarçysy bir hökümet resmiýetiniň sözlerini getirýär. Türkmenistan COVID-19 keseli pandemiýa elan edileli bäri geçen 2 ýylyň dowamyny öz şäňine hasap alan koronavirus keseli barada habar bermedi. Munyň bilen Türkmenistan dünýäde demirgazyk Koreýa bilen bir hatarda öz şäňine koronavirusy hasap almadyk az sanly ýurtlaryň biri boldy. Türkmenistany häkimetler mundan 1 ýyl ozal hem mesjidleriň gaýtadan açylýanyny elan edipdi. Ýöne geçen döwrüň dowamyny ýurdun durly sebäplerini adamlaryň köpçülikleýin mesjidlerden gowulýan halatlary boldy. Geçen ýylyň 1 aprelinde Azatlyk radiosynyň habarçylary pandemiýa çäklendirmeleriniň arasyna musulman ibadathanalarnyň jemaaty açylýanyny habar berdiler. Ýöne geçen döwrüň dowamyny ýurdun durly sebäplerini şol sany Mary welaýatyna köpçülik bir näçe gedek mesjidlerden gowuldy. Türkmenistan dünýäde raýatlaryň esasy azatlyklaryny, şol sany din wujdan azatlygyny berk çäklendirmekde tanalýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti eýen bir näçe ýyl bäri Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyny girdip gelýär. Geçen ýyl ýurtda musulman ibadathanalarnyň gaýtadan açyljakdygynyň habar berilmeginiň ýygyny 18 aprelde Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasy, häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowyň atasy Mänukly Berdimuhammedow aradan çykandan soňra ýurdun 20 mesjidlerine merhumyň hatirasyna ýaz şäherleri geçirilip ýüzlerçe adamyň mesjidlere barmagyna ruhsat berildi. Ýa-ni ýakyna hem Türkmenistana geçirilen saýlawlaryň öň ýany ýurdun 20 mesjidlerine sadaka şäherleri geçirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatynyň baş mesjidine geçirilen şeýle sadakalaryň birine 600-700 adamyň üýşürilendigini we olara Serdaryň saýlawlarda ýeňiş gazanmak üçin doga dile getirilendigini habar berýär. Bu sadaka edara kärhanalaryň başlyklary we terekeçiler tarapyndan guramalaşdyryldy diýip Mary welaýaty Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Synçylary görä Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezident wezipesine girişende ilkinji prezident Saparmurat Niyazow tarapyndan kabul edilen gadaganlyklaryň ençemesini ýatyryp halkyň goldugyna münasip bolmaga çalışdy. Ýurt boýunça pandemiýa çäklendirmelerini gaýtadan gowşatmak meýilleri Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipesine girişmeginiň ýygyny gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýyla tarasyny 12 mart prezident saýlawlarynyň ýygy süre pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşatyljakdygy barada maglumat ýaýradylanyny aýdýarlar. Aşgabatyň Aýdym Saz söýüjüleri Nowruz bayramyny saz toporlarynyň konsertlerine gatnaşyp bellemek mümkinçiligine eýe boldular. Azatlygyň habarçysy 19-njy we 23-nji martda geçirilen 2 sany konserte tomoşa etdi we özünde galan täsirleri paýlaşdy. Aşgabatda koronavirus karantini zerarly bolan hareketmeden soň ilkinji Aýdym Saz çäreti Maya Kuleýewanyň adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň orta Aýdym Saz mektebiniň mugallimleriniň we okuwçylarynyň gatnaşmagynda geçirildi. 19-njy martda geçirilen bu konsert bahar bayramy Nowruza bagyşlandy. Konserte ýaş sazandylar hem gatnaşdy. Orta mektebiň owudan we amatly binasynyň kijijik zalynda mektebiň okuwçylary esasy tomoşaçylar boldular. Okuwçylardan başga mehman köp bolmadyk hem bolsa tazy ýerine ýetirjileriň ýokary hüner derejesi ähli taraplaryň ýyly atmosferany, saz gurallarynyň dürlüligi hemmäni haýran galdyrdy. Diýip habarçymyz Aşgabatda geçirilen Aýdym Saz konserti barada gurrun berýär. Onuň sözlerine görä ksilofon, tüýdük, fortepiano, gyjak, trombon, gaboy, klarnet, saksofon we ýene bir näçe türli saz guraly utgaşyp adamlaryň ýüregine melhem bolupdyr. Konsertiň repertuary türkmen Aýdym sazlaryndan we dünýä klassiklarynyň hem modern eserlerinden ibarat bolupdyr. Konsert programmasynyň Aýdym Saz diapazony geografik giňligi bilen tapawutlandy. Türkmen Aýdym sazy soňra Vivaldi, Bach, Rahmaninow, Sverediw ýaly dünýä klassiklarynyň eserleri, jazz kompozisiýalary şeýle hem Kosma, Piazzolla, Frolov we beýlekleriň dünýä belli meşhur eserleri ýerine ýetirildi diýip habarçymyz gurrun berýär. Konsert mektebiň müdiri Türkmenistanyň halk artisti Berdiniyaz Babaniyazowyň tüýdükde türkmen sazyny ýerine ýetirip eden ajaýyp çykyşy bilen açylypdyr. Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň orta saz mektebinde geçirilen bu Aýdym Saz çäreti pianoçy Diana Melkumowa we Firuza Hudaýberdiýewanyň ýerine ýetirmeginde
Yogan Sebastian Bach'ın 5-nji konserti bilen tamamlanypdyr. Çykyşlaryň hemmeti ajaýypdy. Ayratynyň Swiridibin Vals we Çara Nurimowyň döwran eserleriniň klarnet kwintiyatynyň ýerine ýetirmeginde Ayratyn täsir galdyrdy. Bu iki mugallim we 3 okuwçy tarapyndan ýerine ýetirildi. Jeyhun Babaýewiň ýerine ýetiren Rahmanynowyň elege eseri ýüregimde ornaşdy diýip habarçymyz özünde konsertden galan täsirlerini paýlaşdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtda geçirilen ýene bir konsertde gatnaşdy. 23 martda Aşgabatda opera aýdymçy Satygeldi Garýardyýewiň 70 ýyllygyna bagyşlanan konsert boldy. Şol konsert Mahtamoğlu teatrynda geçirildi. Tadandalar 19 martda Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişen Serdar Berdimuhammedowyň portretiniň fonunda çykyş etdiler.